birinden bir jay alypdyr. Häzir şoň senedin gurup bilmän gezip ýör. Häzir de şoň mukafaty kellagir sawlanak başyndan. Birinden bir yer alypdyr, häzir de sawlanak. Bir maşin alypdyr, häzir de şoň kellagyry sawlanak. 2 ay bolly, 2 ýyl bolly, 5 ýyl bolly şu mawzuň ýerine men dergir bolup gezip ýön, doga edip gedýän. Wa iza massal insana zurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Bir başyna bir zat gelse, yani yatsa da can Hudaý şun men başymdan sawu ber diýip bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Oturanny da Hudaý şun başymdan sawu ber diýäkidan bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Ay defa galyp tuqada Hudaý şuny aýyra ber diýäkidan bize ýüzlenýär diýär Hudaý Taala. Şunu biz başymdan aýyrýas, gaýgyny aýyrýas, ol müşkelini çözýäs. Hay näme islew bab bolsa şolar Hudaý Taala berýäs diýär. Başymdan gaýgy aýyrlymy? Bu adam inni gitye ke ellem yed'una biz da çağırmadık ýaly bolýa. Inni toýut ya Hudaý ýadyndan çykarýa. Inni işi müşkel hal bolýa, ol Hudaý meňe müşkelini çözdü diýäkidan bir ýadyna düşmeýe. Ke ellem yed'una biz çağırmadık ýaljak bolakadan gitye insan. İnsan şeýle bir wefa bolmaly. Hudaý Taala aýdypdy, başynda musibet baka çağırsa yani ýatikada bizi Hudaý diýipdi. Oturanda da Hudaý diýipdi. Galypdy ka Hudaý diýe. Felemma kashafna anhu dhurra şondan şo zerer aýyrýasmy? Merra ka'allam yed'una ila dhurrin massa. Inni gitýä öz işi bilen molýa. Hay bu tamam wallah o gaýgyly dostlaryna deň urya gelin bugün bir oturuşyk baha gelin indi Hudaý da ýada düşmeýe. Otadan o müşkeliniň balygy o eden dogalary da ýadyna düşmeýe. Gelin bir oturuşyk baha Hudaýyň söýmeýän formasyna bir zatlar etdi. Bir işin gereftaryň ma? Hudaý şonu çözdümi? Başyň maňlaýyň sejde wur, basym. Maňlaýyň sejde wur, Hudaýa şükret. Hudaý Taalaň söýýän bendelerinden isleýän gylygydyr şo. Rasulullah aleyhissalamyň sünneti, Hazreti Ebu Bekr Siddiq de şo sünneti bitiripdi da. Musaylama helak boldy diýilende başyny sejde wur. أحب الوفي الأمين أغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وما